Salam. Atavatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Atavatan habarlary gepleşigimizde sizin ähli jaňyzy hoş gördük. Mehriban tamaşaçylarymyz, biz size Türkiýanyň Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň oktyabr aýynda amala aşyrmagy meýilleşdirýän Türkmenistan ugurly ýürüýte gatnawlary barada video ýazgyny ýetirýär. Aviakompaniýadan bize gelip goşan habara görä, oktyabr aýynda 14 sany ýürüýte uçar gatnawy amala aşyrmak göz öňüne tutulýar. Eýsem bu ýürüýte gatnawlar nähili tertipde amala aşyrlar? Bu gatnawdan kimler peýdalanyp biler? Hemde biletler nerden alyp bolar ýaly maglumatlar sizi gyzyklandyrýan bolsa gerek. Hormatly tamaşaçylarymyz, habarymyza geçmeden öňe Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyň raýatlaryna wiza düzgünligi girdiğinden hemmeňiz habarlysynız. Wiza resmileşdirme üçin resminamalaryň terjimesi üçin Aşgabat şäherindäki Makul Hyzmat Terjime merkezine ýüz tutup bilersiňiz. Onuň salgasy Aşgabat şäheri, Ankara köçü 25, Aytakov ýübileyni, A blok 401. Habarlaşma üçin 863 78 96 73 96 48 55. Egerde Türkiýeden aljak bolsaňyz, terjime üçin Atavatan danışmanlyk kompaniýasyna ýüz tutup bilersiňiz. Habarlaşma üçin 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73. Mehriban müştaklarymyz, geliňini bolsa habarymyzy dowam edelim. Owul hem habar berişimiz ýaly Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky ýürüýte uçar gatnawlarynyň artmagyna garaşylýar. Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň Aşgabatdaky şahamçasynyň Atavatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atavatanturkmenistan.com saýtyna habar berişine görä, bu aviakompaniýa oktyabr aýynda hepdäniň duşenbe, anna we şenbe günleri ýürüýte gatnawlary amala aşyrar. Sentyabr aýynda Türkmenistan bilen Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy bilelikde 17 sany ýürüýte uçar gatnawyny amala aşyrmagy meýilleşdirdi. Şolaryň 9-sy Türk Hava Ýolları tarapyndan ýerine ýetirilýär. Oktyabr aýynda Türk Hava Ýolları aviakompaniýasy diňe öwi 14 sany ýürüýte gatnawy meýilleşdirýär. Häzirki wagtda Türkmenistan aviakompaniýasynyň oktyabr aýyndaky gatnawy barada entek elimize anyk maglumat ýok. Olar barada hem goşmaça maglumat berer. Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň berýän maglumatyna görä, Türkmenistan Türkiýe boýunça ýürüýte uçar gatnawynyň bahasy $597 deňdir. Türkiýeden Türkmenistana avia biletleriň bahasy bolsa $697 barabar. Isle Türkiýeden Türkmenistana, isle Türkmenistandan Türkiýe tapawudy ýok. Avia petekler diňe Türk Hava Ýolları aviakompaniýasynyň Aşgabat şäherindäki şahamçasyna satylýar. Ol berkarar işewirlik merkezinde ýerleşýär. Hormatly tamaşaçylarymyz, kanalymyza agza bolun we ähli wajyp maglumatlary ilkinji bolup habarly bolun. Habarlarymyzyň has köp tamaşaçylara ýetmek üçin paýlaşmagy unutmaň. Gepleşiklerimizin enlik sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.